Türkmenistanyň Saglyk Ministrligi ahir soňy ýylaty ýüz maskalaryny giýmegi we azyndan 1 metr sosial aralygy saklamagy maslahat berýär. 12-nji ýylda Türkmenistanyň Saglygy goraýyş we derman senagaty ministrligi maglumat ýaýradyp, her bir adamyň maska takmagyny hemde sosial aralygy saklamagyny maslahat berdi. Bu aralykda paýtagtda we welaýatlarda häkimetleriň ýylatdan ýüz maskalaryny giýmek barada edýän talaplary güýçlendi. Saglyk ministrligi adamlara ýüz maskalaryny takmak boýunça berýän maslahatyny howanyň düzümine tozanyň agdyklyk etmegi hemde tozan bölejikler arkaly döräp biläjek türlü ýokunç keselleriň öňüni almak maksady bilen diýip düşündirdi. Täze koronawirusu aglamady. Şol bir wagtyň özüne ministrlik adamlaryň arasynda azyndan 1 metr sosial aralygyň saklanmagyny maslahat berdi. Saglyk ministrliginiň bu rekomendasiýasy 6 aýdan gowrak wagt bäri dünýäde koronawirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna hemde bütün dünýä saglyk guramasynyň COVID-19 missiýasynyň Türkmenistana sapar edýän wagtyna gawat geldi. Yarım resmi Orient.com neşriniň habar bermegine görä halkara hünärmenler topary şu wagt içinli paýtagyt Aşgabatda we Lewap welaýatyna käbir lukmançylyk edaralaryna baryp gördüler. Topar 13-nji ýylda Balkan welaýatyna sapar edýär. Neşriň maglumatyna görä Topar Türkmenistanda geçiren işleriniň netijelerini 15-nji ýylda eglan eder. Saglyk ministrliginiň maska takmak barada beren maslahatyndan soň Türkmenistanyň käbir regionlarda maska gytçylygy emele geldi. 13-nji ýylda Azatlyk radiosynyň habarçysy Lewap welaýatynyň däne we etrawyna maskalaryň 10-13 manat aralygynda satylýandygyny we hojalyklarda giň ýaýran maliýe ýetmezçiligi sebäpli bu düzgüniň talaba laýyk ýerine ýetirilmeýändigini habar berdi. Mysal üçin bir öýde 5 adam ýaşaýan bolsa, olar 5 adamy bahasy 13 manatdan bir maska satyn alýar. Hojalygyň haýsy agdasy bazara ýa-da köçe iş bilen çykdy, şol bir maskany gezekleşip takýarlar diýip habarçy aýtdy. Aşgabatda häkimetleriň maska talaplary güýçlendi. Habarçymyz paýtagtda ýol polisiýasynyň sürüjisi ýa-da içindäki ýolagçylary maska takynmadyk ulaglary şäher merkezine goýbermeýändigini habar berdi. Hususy dermanhanalarda maska ýok. Döwlet dermanhanalaryna meselen bir belgili dermanhanada her adama birden maska satylýar. Maskanyň bahasy 1 manat diýip habarçy aýtdy we dermanhanalaryň öňünde maska satyn almak üçin ulun owatlaryň döreýändigini Aşgabatdan habar berdi. Aşgabatly ikinji habarçymyz 13-nji ýylda Aşgabatyň Altyn Asır Sewda merkezine maskanyň 3,5 manatdan satylýandygyny, onu satyn almak üçin ulun owatyň dörendigini habar berdi. Mara welaýatyna maskalaryň bahasy 10 manata geldi. Häkimetler welaýatyň käbir tekinçilik öýlerine her bir edara üçin belli bir möçberde maska tikmegi buyruk berdi. Ýöne henidem köp adam maskasyz gezýär. Käbir adamlaryň özleri bintden ýa-da ak matadan maska tikýär. Sebäbi maska eli ýeterli däl. Dermanhanalarda maska ýok, bazarlarda gizlin satylýar diýip 13-nji ýylda marly habarçymyz welaýatdan habar berdi. Welaýatda maska gytçylygy bilen bir hatarda derman gytçylygy emele geldi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim şertde gurrundaş bolan bir dermanhana işgäri welaýatyň dermanhanalaryna dermanlaryň Aşgabada ugrudylýanyny aýtdy. Köp dermanlar paýtagta ugrudylýar we welaýata döwlet tarapyndan goýberilen dermanlar berilmedi. Bu dermanlar diňe paýtagtyň ýaşaýjylaryna berildi diýip dermanhanaçy aýtdy. Habarçynyň maglumatlaryna görä bu talap hususy dermanhanalara da bölekleýin değişli bolup häkimetler oňa boýun bolmadyk hususy dermanhanalaryň ygtyýarnamasyny ýatyrmak haýwatyna atýar. Marly habarçy şu günler welaýatyň ýokunç keselleri hastahanasyny hemde etrap hastahanalaryna her gün onlarca adamyň ýokary beden gyzgynlygyndan şikaýet edip barýanyny habar berdi. Olara ýeti grip ýa-da pneumoniýa diagnozy goýmaly, virusy agdamaly däl diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä hastahanalarda aradan çykýan näsaglaryň sany köperýär. Aradan çykýan adamlaryň jesetleri ýör-ýüte gawa saralyp olaryň dogan garyndaşlaryna gowşurulýar we olary jaýlamak adatlarynyň berja edilmegine ruhsat berilmeýär. Azatlygyň habarçysy saglyk işgärlerine salgylanyp welaýatda lukmana ýüz tutýan bu näsaglaryň dem gysmy we ýokary beden gyzgynlygyndan şikaýet edýändigini habar berdi. Adamlar virus barada hiç zat bilmeýär, hökümet virusu gizläp ýalňyş ýoldan ýörýär diýip bir lukman anonim şertde habarçymyz bilen gurrundaş boldy.
Ol 30 ýaşly bir näsagyň virusdan helak bolanyny habar berdi. Ýöne Lukmanyň maglumatlaryna görä häkimetler ölýän adamlar barada maglumatlary berk gödäwçilik edýär. Hemde olar saglyk işgärlerini hastahanalardan syzyp çykan islenlik maglumat boýunça soraga çekmek haýwatyna atýar. Habarçynyň maglumatlaryna görä aradan çykan adamlaryň we agyr hastalaryň howasarlarynyň ýüze çykan ýagdaý bilen bagly Lukmanlary günäkärleýän pursatlaryna olaryň keselhanada goýdurýan wagtlaryna da duş gelmek bolýar. Habarçy ýokunja ýolgan adamlaryň maliýe ýetmezçiligi sebäpli hastahanalarda zerur bejergi alyp bilmeýänligini sözüne goşdy. Şol bir wagtyň özünde koronavirus bilen iltişikli ölüm habarlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. 13-nji ýylda lewaply habarçymyz regionuny 61 we 59 ýaşly iki adamyň ölümi, olaryň ikisiniň de COVID-19 barlyklarynyň oňy netije görkezdenligini habar berdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Aşgabatda 3-nji ýylda COVID-19 alamatlary bilen hastahana ýerleşdirilen bir baş Lukman aýalyň 5-nji ýylda pneumoniýadan aradan çykanyny habar berdi. Aşgabatyň bagtyarlyk etrawynyň ýaşullary koronavirus bilen bagly ölümleriň köpelmegi bilen merhumlary soňky ýoluna uğratmak täplerine gatnaşmazlyk kararyna geldi. Olaryň bu gelen kararyna görä jynaza çärelerine diňe merhumyň ýakyn howasarlary we dogan garyndaşlary gatnaşýar. Habarçymyz olaryň bu gelen netijelerini adamlaryň köpçülik ýerlerde koronavirusyň aňsat ýaýramagy bilen düşündirýänliklerini habar berdi. Lewaply habarçymyz regionu döwlet temeldarlarynyň arasynda koronavirusa ýolugan ýokary wezipeli adamlar barada habar berýär. Faraw etrawynyň häkimi Hasan Metkuliýew hemde onuň orunbasarynyň koronavirus barlygy oňy netije görkezdi. Olar karantinne koronavirus barlygy oňy netije görkezden emeldarlaryň arasynda prokuratura işgärleri hem bar diýip habar çaýtdy. Ol barlykly adamlaryň lewabyň ýokunç keselleri hastahanasyna saklanýanlygyny Pesgirdejili ýöneki raýatlaryň Türkmenabadyň şäher hastahanasyna bejergi alýanlygyny we ol ýerde şertleriň yaramazlygyny habar berdi. Ol lewapda bütün dünýä saglyk guramasynyň bilermenlerine harby çadyrlardaky karantin şertleriniň görkezilmänligini sözüne goşdy. Lewaply ikinji habarçymyz 14-nji ýyldan başlap Türkmenabadyň köp ugurly hastahanasynyň hem karantin üçin ýapylýanlygyny, munyň bilen şäherde jemi 3 hastahananyň karantina alynanyny habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä regiona darganaty etrawy häzirki wagtda koronavirus näsawlarynyň sany boýunça öňüne barýar. Ýöne türkmen häkimetleri şu wagt içinde ýurtda resmi taýdan tassyk bolan COVID-19 wakalary barada habar bermän gelýär. 12-nji ýylda Google saýtynyň dünýä boýunça koronavirus statistikalarına bagyşlanan bölüminiň Türkmenistana bagyşlanan sahypasyna ýurtda resmi taýdan tassyklanan 100 COVID-19 wakasy barada maglumat peýda boldy. Dünýä boýunça COVID-19 wakalaryny ýygyrlayan Johns Hopkins Universitetine görä Türkmenistan şu wagt içinde resmi taýdan tassyklanan COVID-19 näsagyny hasaba almady. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media giňişligine maska takmak, sosial aralygy saklamak we jemgyýetçilik araşdyrmaçylyk tertip düzgünlüğünü berja etmek ýaly keseliň öňüne alyş çäreleri boýunça düşündiriş işleri ýygjamlaşdy. Ýöne türkmen dili Twitter ulanjylarynyň en çemesi bu çäreleri girizmekde Türkmenistanyň giýje galanlygyny aýdýarlar. Galbertede 13-nji ýylda ýarym resmi türkmen portal.com neşri Aşgabatyň Demirgazygyna ýerleşýän ýurdun iň uly altyn asyr wazyrynyň araşdyrmaçylyk we dezinfeksiýa işleri üçin duşenbe güni ýapylýanlygyny habar berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji ýylda Aşgabatyň Lomoy Sewda wazyrynyň hemde berkarar sewda we dinç alyş merkeziniň ýapylýanlygyny, berkararda diňe azyk harytlary satylýan Kämil Sewda merkeziniň öz işine dowam edýänligini, Galbertede şäher boýunça tas ähli restoranlaryň we kafeleriň ýapylanyny habar berdi. Şeýle-de ol duşenbe güni Aşgabatyň köçelerine ýol polisiýasynyň sürüjüleri 1 manatdan maska satýanlygyny, maskasy sürüjülere 150 manat jerime salýanlygyny habar berdi. Beýlek tarapdan Saglyk Ministrliginiň 100 maskalar barada berýän maslahatyna garamazdan döwlet gödäwçiligindäki Watan habarlary gepleşigi öz video reportajlaryny maskasyz adamlar hemde sosial aralygy saklamak düzgünleri berja edilmän geçirilýän köpçülik çärelerini görkezmäge dowam edýär.